Mergen giyjak alýar, ýör basymrak. Taksi tutup gidin okudan ýyjak alaýmam. Olya kaka. Kaka menem gitdim işe. Özüm bir işten ýyjak alaýmam. Bunem hile gitdim o hayran. Nire barýar? Karpul almağa. O nämen kardy? Karpul orada. Kapatıldı. Yeri ver. Oho. Sen nire bir yerler nire. Gel hani çıkıyor koyuk. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Oho. Vadas. Tüveleme gel. Sağ ol. Gel geç. Geri. Ne diyorsun o? Ente evliyen mi? Ente mi olup? Geç hani. Mörmözüklün hosari. Ayyen təbirlikle. Inni bira diýinjalay taban bolýar. Oho. Onu hemen deyince. İyirek değil mi? Ay, Bir görüşmeyen de 10 yıllar olup durav. Ay havada. Son mörmözüklün izinde selfie görüşüne adamlara bir atın çıkarayan da. ay her kim garabaşyna gaýda bogadyr. Aradan ama var yani. O bolar gurgunçuluk mu? Malgara hemme sağlık mı öyle? Owo da şükür. Ben sana var çay vereyim. Katay çay. Ödümcük demleyin. Gel hani. Ben sana var 3 köşk çay vereyim. Salam. Salam. Al hani. Gelineceğim mi? Ha? Ha. Geleceksin. Hatay'da gelip diyor. Näme oğlum telekeçi mi? Ha, ay oğlum. Ben gülen denilge ya. 3 dükkanın işini öyle diye. Restoranıma saydım diye. Eri, çay uğrunu aradı mı? Ha. İsa yakım leke. Odur. Ayda otur. Gün mü dar neçik? Ay, hiç nenen değil. Men sen yanına bir işilce geldim. Hemen bir aladacağım ama. Ula olup der ne? Menem penki alişe baş koşaydım diye. Telekeçilik edem diyen mi? Ay menem özümü telekeçilikte tiyinak göraydım diye. Ay gör de, kıyındır öyle. Oğulup bol lelek edin. Peydip Pascal şu oturma o. Sinancıp gör. Bolsa beyaz, bolmadı yigrim beyaz kendine. Sen şu mörmözüklün gidecek geri o ahire. Alo. Ha? Yadır, yakacağım onu.
Muratcan sen mi? Ha o şükür kovuluk Kudaya şükür. Düğün emmecesini iyi verendirin kovuştu mu? Ne mi? Giden de at yok. Düğün işgârim eline verip koyuverdim hemen. Ben yok dur kaharlanma Muratcan. Dur kaharlanma cerime deyme. Muratcan cerime deyme. Sen bana yekece onu pürüze ver. Onu toğlunun yirenim orada tapar Muratcan. Muratcan kaharlanma sana Muratcan. Murat. İyilik mi? Öyle benim oradan. Düğün Tanrı arkasından buraya tıkayıp giysem etmeyenler. Şunun masraf bir cerime koydular. Şopulu etmede ne oradan ödeme biliyor uli. Cerimede pulum yığırım götürüm. O hiçbir alacı yok mu? Alacı alıdan yerler. Ayağını yıkılmadı. Eğer yakacağım. Alo. Meret pul etmeyenler. Şu günden masraf bir cerime koyup dururlar. Yerin teyine girenim orada taptı var ha. Şu günün özünde pulu elter yalet. Düşündün mü? Yardayım. Her zağıttın bana haber et durardın. Düşündün mü? Benim ölçün geçsem bunlar diyor ya. Evet. Yakacağım onu. Yine var mı çok iyi dediğinden? Aliya! Sana aytmak yağıttan çıkıptır hocayım. Gece tağır deyip dün haber geldi. Şoňa giden olaymy da? Kavra istedi pul kovuşulup gitmedi kendine. Tapın sonu. Menecesinden bile mok, kakasından bile mok. Pulu elinden alın. İnmiş ol adam kıdıran orada bana gerekten. Gümünden gümüne gittin. Siren bir gelen kız adamı. Yanınızda kadındır haberimiz yok. Sen bilen o musun ne dediğini? Ne de ayıttı son? Ta otur oğlum. Dur hav. Dur intekemede adı yattı mesmedi ya o da. Ay, yine var geldi. Oli. Dur onunla. Ya, eğer şunu al. Telekesin beylini amati. Gerek olsa ulun olsun. Zangasıp dur onu. Oli abi. İyi de etti. Mara. Aslan mola gidenim orada da gelin. Sopul yok maşur murada gol saymalı. Hava. Yeme. Hasan. Ay ölün mü olsun neme değil. İman emre olsun. Yöne neme değilsene. Men başladı bile bu. Sopul şunun gözünde yok man murada gol saymalı. Düşündün mü? Düşündün mü? Ya şur gelin. Selamun aleyküm. Ve aleyküm. Rahatlı. O açık gelenler tanışın mı? Yok lan.
Aşgabatdan durdu can etdi. Taşlaq giden jaýlarynyň aşary mennedi. Göçüp gelen ýigit telekeçe ekeni. Aýdyşlaryndan ol bankrot bolupdyr. Köp müň dollar bergili bolupdyr diýýärler. Ine şeýle güne düşüpdir o nerede. İki tane ýatlygyndan başga bar dadyn banka oýnar bolupdyr da. Bolýar onda garakan sag bol. Bolýar sag bol. Oho. Kaka, arma var. Ha, bar ol oğlum. Wagtynda geldim. Han howlak gamşlary çek bärik. Bolya kaka. Kaka, Ha. Gel oğlum. ertir etrafımızdan piyada geçirecek barar mı? Barar oğlum, barar. Kaka. Burada hatlara menden yığışırdın bolýan. Ya senin bekkan kaka tiyali telekeçilik etjek bolýan. O nämen telekeli. Ay şu bekkan kakadan sığırda ölülerini yıkıp teyden uğrup telekeçiliğe başlap durda. Ay oya. Dünýäli öňün teyde maşina mallar. Kaka. Yine mi işin taşladın? Yok. Taşlamadık bolsaň taşla. Bekkan kakadan taşlapdy. Ay. Bergencan, gel oğlum naharını. Nahar soğutma oğlum. Bar oğlum, bar. Alo. Awa, Alo, Gully. kimmi? Ha, bu men Karahan. Wow, dost. Vay tuveleme. Bamın o ýagdaýlar neçik? Şükür dayı, hiç nerede? Bir gara verdin de ýiterdin la ho. Telekänni etdin. Telekeni mi? Ay, nämeden başlayacağım bilemem. Sen ne etdiýin ne? Oglanlar tap. Biri bir ýüşür. Galany şonda görýär. Gully. Men senden bir haýyşym bar. Eşden aýdyr. Maňa birazrak kart pul gerek. Gedir şu wat bana pul diýmeden. Kör köpüňem ýok ho. Ýene 6 aýdan bolar. Ýene şu wat. Bolsa sana bermen kime bereýin men? Yok düşünýänle, yok bolsa yok borda. Bağışla. Baran hoş. Bol ýatak bar. Gitme ho, görüşüp durali.
Ayu bolşuň nähili? Ömrümde birinci gezek adama pulluyup ýet tutdum. Men sana aýtdym-a. Baýlan kör köpüň alsaň jan çykar diýip. Oglum ejeň nerede? Daýymlara gitjek diýip gaty gahar çykdy eda kaka. Mene hiç satsa oram içmedim. Daşar garaňka ho. Bile gitseň bolmadymy? Ödüňi derinleyip atılıp çykdyydın kaka. Daýy. Saga manat ýermi? Oho, Aycemal yegencan. Gel geç. Häzir çay goýaýyn. Otur daýy, çay içjek gelme. Han daýdam niridi? Daýdan mar bolgyn. O menden öýkeledi. Uy daýy, siz ýokra tahyra. O nähil öýkeledi? Edenim bir benne pul kardı verdim. Dile gülen öýgelen ýagdaýyn tapsam boş gaýtaramam. Ne hem şunu ara koru pul berýän diye. Meniň ara kordugyny ne bileýin? Ine dawaň başga boldy. Han ol niridi? Hiçki zaýdadyr. Daýy, ola ýatyr, uklapdyr. Menin öýkelenni gatyçyny bilen öýkeleýär. Ey menim bir gadyr bilmez töňe de. Gadyr gymmat nerden bolsun daýycan? Oy, ben näme alaýam? Arahan gülýäli. Ýüzüň üstünde burnuň ma diýen o. Adanyň zatyny eline götürüp berýär. Ýa başga näme öýle? Getirýärdi. Inni getirmep. Oy, Yegencan, boya görü. Boysana Yegen. Näme boldy Aycemal? Ýaýyl bollaýby? Aycemal, Yegen.
ol işten çıktı. Şoň üçin ağlaýam. Oy. Oy. Baralaçı bol. Al şunu. Bayan wagtyňyzy gaýtarar. Egen Arahan näme üçin işden çykdy? Onu al kakıptır dahi. Geceler yatman kitap barın dörüp çıktı. Telekeçi bolacak diye. Karahana böwet bolma. Barma ýerdin ganatyny. Ýeň bir arzuwum bar. Şu daýdan jipe mindirip bir hadar deňden görkezsin. Anan marsyň daýdan şu çaka çeldi. Hadar deňden gören adamda. Efip bolsa, Nefip burada. Karahan telekeçilik edip bayar. Ana sonuna bir giyewiýmediň jipine minip hadara tiyahat eder. Daý salam aleikum. wa aleykum assalam. O, ýegen. Gele göri. Mervencan sen nereden çıktın? Salam daýda. Bala, gomu. Daýjan, Etrap Olimpiadasynyň hormatly ýeňjisi Mergen Muradow gutlap bilersiňiz. Otlu oldum. Yeňji bolan aýdan ogam gyl bizi. Wah, ejejan. Siz öýet aladaňyz bilen meni dinlemäge wagtyňyz ýok. Daýym bolsa men dinleýär. Ay drower dal wa drower. Daýyň beli öwme. Daýdan öýkeler. Son kuwatlar gitdiňler sen. Gide gelmärge näçe gün boldy? Ay, daýja. Olimpiada taýynyp görýär. Welayat olimpiadasynyň geçirilmegine ýene bir hepde çykýarly. Saňa bolan. Anam bol uludyr ýegen. Tamamy. Ýere salmagy. Daýda men onu ýöräýin. Durajakmy? Daýmyn turaýyn. Öýde garaşýanmyrlar. Kömege taňry algady. Gelip durun bala. Eje. Bekleň täze maşynalar neşitdiňmi? Ýok oglum. Meňe täzeden köneden habarym ýokdur. Han sen aýtsana. Kakyn gijelerine öz otogundan çykan ak bolyn. O bunlar näme aladysynda? Eje, egerçinim. Menem bilem okşony. Men bardygym salya kagyldyny stoluny çekerine. Eje, gelin bazara gidip süýt satalym. O näme bazary? Beklerim şey edip täze maşyna alypdyrda. Bir kimmiz şu bazardy da. Ogluk edemde o eje. Muny saňa kim öwretdi? Onuňa näme biz artyk muştyt bamy? Öz sığırmydyň süýdi etmese, goňşulardan alyp saty berer. Han sen dogry aýt. Seni men edimden kakan uğratdym ya, özüň gaýdy berdimmi? Kaka mi berdi? Selamun aleyküm. Aleykümselam. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Gelin gelin.
Hasaplı logo gider deyipdirler. Bolýar, sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Ne diyorsun? Sağ ol. Gelip durun. Ýür. Ne, şu yer bizim yerimiz. Men häzir gelýär. Süt yağlımy? Goz ýitdir alber. Neçe gerek? İçini beräýin. Noş bolsun. Bir kilo bolýarmy? Beret, ana. Getir, noş bolsun. Agyp näme boldy? Oy, maskara, bolanda näme? Baylyk hiç kaçan ömrüň matlaby däldir. Son baylygyň meskeni gapçyňda däl, kalbyndadyr. Eger maksadyňa önemli topulsaň, onu sen taqqat biljek güç ýokdur. Adam Ay kakam zorlay. Geldiňizmi kaka? Kakama kömek etdiýdi. Menin kömekleşdim goýdum. Şeýlemi? Ejazam, telekeçiliň ilkinji günlerini gutlaýan. İşten ýadak gelene çaý suw berýän adam ýokmy bileydi? Eje çay koydum, ödüm demlersin de. Okuwa giyecek hali. O koňa bir gece galmy oğlum. Eger diýle hormat seýmege öwrenmesem, onda men baýlar hammarlardan tapawdym ýokdur. Menin baş ýaragym mehr muhabbetim bolar. Meni üstünlüge ýetirjekdiň eş boldur. Men adamlar bilen iş tarşmagy nämeden başlamaly? Ayu, ýary gece boldy. Yatmak niýetiň ýokmy sen? Sen näme? Bankdan pul aljak bolýarmy? Ajamal dur. Bileningden galma. Dur Ajamal.
Ýynjarlyňmy? Ehlim büwetler. Diňe üstünlüge giden basgançaklardyr. Edip adamlar, hormatly okuwçylar, şuň biziň üçin ören jogapkärçilikli pursat. Matematik boýunça ýurdumyzda geçiren olimpiadaň jemlemek. Onu üstün çykan ýigitlerimize we gyýlanmada diplom hemem gymmat wagary sowgatlar bermeň pursaty gelip ýetdi. Dogry bize yeňjiň saýlamak aňsat düşmedi. Tuweleme ýyşeň hemmeden oý. Bilişiňiz ýaly, bilediňe 3 tane yeňjini saýlamaly bolduk. Maňa şolak usulan atlaryny uly gowunç bilen buýsan şol tutmaga uruha dedim. Durdiv ata, 3-nji yer, Aşgabat şäheri. Gelliva Şeker, Türkmenava şäheri, 2-nji yer. Gowunç Merdanow, Aşgabat şäheri, 1-nji yer. Eleli ol dedi. Oynanma. Yedek bolmasın mı kedek bu? Oynanma. Näkran okuwçylar, biraz ýoşrak bolun. Bugunky gowunç waka entek gutoranok. Biz şu olimpiadada yeni bir täsin iş bilen tanış bolduk. Bir tejribeli moğollar bolup, bir işin täzesi çözümüň tapylyşyna hayranlar galdyk. Şoň üçin ol okuwçyny yeňjilen yeňji diýip yglan edýär. Hemem Angliýada geçiriljek halkara matematika olimpiadasyna gatnaşmaga hukuk berýär. Mergen Muradow, Ahar vilayeti, Hiragy kompýuter. Telekeçilere ýalkynly salam. Mergenjan, geldim oğlum. Ha oğlum. Yeri mektepde seni unutladılar mı? Wala. Netdemizi uly ýygnaşyk geçerli. Menem paşa ýaly uly kreslada oturup bir öňe öwdüler bolýym. Mene öýünmiň winterkinti batap ananypdym. Tüveleme balam.
Bizim bar niyetimiz sen ılımlı bilimli adam bolmagyndyr oglum. Ece. Kaka. Şu gün men kelläme bir ajaýyp pikir geldi. Ýeri. Men kompýuterymy satyp ýene bir göller sygyr alaýdyk. Muny sana kim öwretdi? Daim. Daim maňa gerekleri kara diýdi. Kompýuter satylan ok. Ece. Düşüne. Telekan dediğin şeyle. Şun bir de sığır gerek. Ýerdejini köpelsek birden 10 kompýuter satyn alar. O sana berilen silah, sen dişine goýulan hormat. Oglum. Özüň edilen hormat sylagy bazara salmak gerçekçi bor. Bak Ece, menem dinleýän bir jegede. Biraklar, telekeçiler barda şeýle aýdypdyr. Eger adamyň öz ardy uğruna görüşmäge gaýrat çatsa, onu oňa ýeňiş garaşy. Şuňa aýdýanlaryň jany baho. Biz bu guraly satjak enderlik boli oglumyz gazyda bildiriş beräýsin etdi. Hanyň edim men nur barlap gören muny. How do you do? Bal jegim, ballar jegim. Doğanım olimpiada diýip ala dediýäňmi? Yok. Men işlepçi oturan kompýuteriň satylýanyň aladasyny diýe. Oho, hıridar tapıldymy? Öýdemi? Salam. Geldiňizmi tagama? Oýdum onu, her gelýär. Arkaýyn olaýyn. Karahan, entemolog. En nire bir yerler nire. Salam abadaş. Ay, teadadan salınıptır diýseler, menem göräýin diýdim. Tuweleme diýsen ajaýyp. Üç göçtür gördüm. Ene şu bank bilen işleşýär. Yolda da sen ne ettin? Teleke başladın mı? Ay yok, entege başa var ýaňat. Uy, iyi çevir durdun mu? Yok, işete duramam. İyi iş neyse diýsen bara ol. Sen ettir, meňe alma var, karavulçuluk var. Bir gün işlep, 3 gün öňde etmeli heplik. Kulli? Mener. Nerede yapıyorsun Kulli? Dostumu dostum oldu ya. Sana derek meni işleyeyim. Var var dedim. Menden sana maslahat ayağım telekecede hemen. Gelmeýär. Salamu aleyküm. Mümkün mü? Wa aleykum esselam. Gelin. Geçin oturun. Sağ olun. Biz sizin telekemelnamanızdan tanıştık. Oňa tekme çekileniş. Üstümizdeki yılın ayağına
telekeçilerin mailnamalarynyň bätesi geçiljek. Ne senin işiňizi şoňa götürlemek makul bildik. İşleňizde de şu mailnamadan uralsaňyz, size ulu üstünlikler garaşýar. Sağ ol. Mümkinmi? Diňe baýlygy kowlaşyp ýaşamak, diňe düşün diýip ýürmek bu ýol galpdyr. Görýäňizmi? Söýüp söýülmek bagty. Köňül aramy, sağlaşygy. Ine hakyky adama münasip maksat şodur. Şodur. Size näçe pul gerek bor? 5 milyonna gerek bor. Öz ýaşaýan jaýyňyzy girewne goýýaňyz. Hawa. Aýalyňyzyň, çağlaňyzyň razyçylygy gerekdir. Radylyk bor. Gelsin ay cemal, aşıklık derdinden yüreğim pare. Her zaman ay cemal, şun men sana hizmet edeceğim. Sen otur da arkayın buyur ver keyvanı. Şoň iýertir seretmendirin gün öňkü dogýan ýerinden dogdum ha. Günüň doğan ýeri öňküje dogýan ýeri gülüm. Ay cemal. Han sen maňa aýt. Şun taňa hiç radiýatla donakmy? Hey, keywan sen hemen. Hani geç. Hani goýja ýadyňa sal. Şun. Şun biziň goş beripdirenmede, 20 ýyl bolla ay Cemal. 20. Oğla ayının 30'y. 20 ýyl. Vay, iýem 20 ýyl bolaypmy? Ay Cemal. Şu ajaýyp günde men senden bir haýyşym bar. Eger şu haýyşymy bitirseň, men senden o dünýä bir dünýä razy boldum. Ay Karahan, sen şun Tarhan. Ay Cemal. Eger bankdan karna pul alaysak, nähil görýär? Sen näme? Şunun köp görýärmi? Günümizde näme bolupdyr? Düşünmedim. Düşünmedik bolsaň o täze göçüp gelen goňşyňdan soraý. Dilhat bermen Karahan. Düşünäý ho, ay Cemal. Bärde gorkul zat ýok. Men bankda boldum. Men mailnamam olara yarapdyr. Maňa 500 milyon pul kard berjekligine söz berdiler. Dilhat bermen Karahan. Ulil şey diýär, ay Cemal. İl nätte şeyitsin. Ömrümde bir kemal işin başını tutacak boldum. Senden hara isledim. Tamam çıkmadı. Sen burada da düşün ay Cemal. Men tutan maksadım bu täleýiň synagy. Şu işi bir ýyl etmesem, men ölçekmen. Aklyň aýlan Karahan. Hany göreli. Olmaly işini bolmady. Nire barýan? Cehenneme.
iştäňiz açyk bolsun. Eje, atyň özüň? Men idim oglum. Aladet betenece, yollaşlarının birine gidenlerden. Ir tirki çıkıp gidişi. Özüne ya maşina bir zat bolandyr. Men bir oňumga jaň edip göreýin, siz iýberin. Beşimle öýlerim käşi. He, beşim özüňizmi? Men Aýjaman. Näme? Ejim kakam bilen seni men Karahan etdiler barmydy mı? size? Meni evlenmokçu ki. He, yok, saglyqly. Ýöne size baran müreýdi. Jaň edäýdim. Bolýa, sag bol. Alo, berdim rahatlarmyka? Sagyrgyny otyrmysyňyz? Men Aýjaman. Gijirek jaň eden üçin bagşlarsyňyz da. Size Karahan marmadymy? Yok, saglyqly. Sag bolun. Yürü bakalım. Nähil görýän? Bu kimin jaý? Elin kada öde. Dostumun zayi. Ayalından gizlenmege şunun amatlı yer olmaz. Menen göğün yetti mi? Oljak. Halatan sauna, halatan basen. Uzayın efi, tanımal telekesi. İtileten tanıştırayın. Kuday bir dağı. Onsoň men berde näçe gün bolmaly? Aýjamalyň täfeni görüp gelýänse. Howlukmy? Dilhatyny öýde getirip berer ýalydaryň. Kuday bir dağı. Munymy gödegräk bolaýmasa. Karahan. Gözüne etseň bolmaz. Bundan o teklifim var mı? Arıp ikimiz bile yalvar yakar edeysek. Ay etme. Men Aýjamaly belede. Deydi oturdu. Çağalar düşünmez. Müzdürmesene. Gıcağın gayratı. Me al. Seňem şu senetten başyň çykýanyny bilýän. Yüreğin ısmadı ýaly. Ýur bor. Menini Aýjamalyň awır tutaýyn. Men seni göremogum, eşitemogum, bilemogum.
iş salışman nämeden başlamaly? Onuň ýekece dogry usuly. Her aýtjak gepimiň aňyrsyna men seni söýýän diýen sözler ýanglanyp durmaly. Söhbetdeşim bu sözleri kulağı bile eşitmesedi. Menin yılgırşımdan, gözlerimden sızar. Bar haraydım, hormat bolsa, onu kim ondan yüze uğrar. Baryan. Aycama, gele vur. İşlak mı, eğilik mi? Oy, gel geç sani. Oy, yevensi. Oya vur. Bu ne var? Hani gel geç. Ne amol Aycama? Öyüm yıkıllı. Karahan gitti. Bu ne mi dedik molly? Men düşünmedim bile. Yitip ne ama ingemi? Dün erti köyden çıkıp gidiş. Hey feneme. Hep dile büyüne gelmeyen erlerim var. Kim biliyor? Oturup burandır. İçendirler 50 gram, qalyendirler qalandır. Erkek kişidir de. Ol içen oktay, gün yaştığım öýe dolanýar. Şey debem, yamanı uradıptır da seni. Yetek daycan. Hani gönünden gel. Ne amol aranızda? Karahan öýden öýkülep gitti. Yine inni bolly. Bu ne devdim deydi. Oňarmansın. Men buray. Oň ýazan dahtlaryny okudum daycan. Asyl telekeçi bolmak garaçyn eken o. Şeýle bir üýtgeç zatlar ýazyp duran kagydlaryna. Hani, ağayın koyanı. Tapar Karahani. Dahil gize bollay bu. Bu ne mi? Dilhati. Görükken. Bana sen çağılam gerek. Senden şunça eden işin taşlajak bolýar. Taşlayacak. Men seni razı edip hiç zatım etçim değil. Men razıyım. Kızak salmağın vakta geldi bolin. Hani, oğuran oyunu. Dan bilenim qadan atarın. Men daydığa mat barca. Hani oğuran. Saat salıp toyumuzu kutlayacak.
Yevropa olimpiada diýen oglana bir zat öwretmege mä gelişikler welin bergen garahanç galsto saçyň daraman kan takynmaly. Uy. Men şu gün alzırap näme oýalymam bile mokta dogonjum. Mergencan. Bu sen eningden alan ýadygarlyk tumar. Gelmen sana da kaynol. Goýar seni bela getirdi, aman saklasın. Tagamanı dikel oğlum. Wagt bolly. Yöre göreyim. Oğul çykyň. Yürü. Yürü oğlum. Kele göreyim. Hat ýalgyn bolýarmy? Yok man dogonjum. Eze, Yolun hak bolsun oğlum. sag ol eze. Menim. Gel eze. Bala. Ýüň sakal edäýmegin. Arkaýyn mı? Hocaýyn. Müşteriler gelýärler. Rowerlar haýra bilen goýýar. Badam yene geldim. Bar çoluňay gelip de goý goýýarsyň. Diline lal bolsa bolýar bir toklu hakyň bar diýip bar. Boğar. Wa aleykum assalam. Anny berdi. Müşterileň goýunlaryny sanan. Şep gagyllan. Bar berini. Ha bu. Gör oğlum. Tonlarından topluyor böyle. Karanlığa Barad'ın işleri. Salamu aleyküm. Murat, Men Murad'ın oğlu ýaşy. Adym Garahan. bana Merew diýerler. Men sen kakyň bilen şu jübede köp bir goýun bakypdym. Kakan pakir, gaty adam diýip. Sen kakan gaty meňdeş. Hüýätiňem şoň kyýal bolaýsa. Barat, bediýän işiňe bolmak sen. Men näme edip duryn ýaşuly? Sen meňsime sürünme. Merew ağa. Näme ýaşy der? Näme ýaşy der? Sen gowy ýaşuly. Ol çatmalarda oturup çay, çöregi. Näme agdyňy döwüldip durdyňyz? Anaň goýunlary. Barat, halen şun goýunlaňy berin boýuna zakçak bolma. Näme diýsene ýaşuly? Alyan meri, tatyan meri. Gowy sen biziň işimize goşulma. Şeýlemi? Sen taty bildiň tatgany? Göreli bakary. Merew ağa, ýaşuly. Taklansana, ýaşuly. Hany dur. Merew ağa, hany taklan. Ya senem ay. Sen bilen oýun eder ýalym diýäler. Bar aýt, islän ýerinden al. Han ha goýunlar, han ha da müşteriler. Kömekleşokmy? Senem bar. Inem onuň baş oğrum. Ay melon. Merew ağa, doğrular elbette hala. Tuweleme ýagda ýağmur. Kömeğime sağ ol Merew ağa. Aho! Dola oýny. Bir ýere toplap dur. Ay tuweleme. Ömrüň çopun çokda geçiren ýaly epen oglum.
Maradın ağıtı orada şeyle de bolmalla. Ýaşuly. Koyun makmany koýanyňda kän ýyl boldumy? Kän ýyl boldy. Merhaba ağa. Siz men kakam gowtanaýan diýdiňiz. Ogluny da ýok diýmezle diýip ýet tutjak bolýar. Karahan, inim. Men sen berjek soruňa jogap gözläp gelýär. Sen amaňa gayret etdi, şükra eýçil getdirdi. Menem, inim, menne güýç kuwat galmady diýerim. O jogabam sen menden eşçek jogabym bolmaz. Merhaba ağa. Men sana Tomsa salkın, kışta yıljak bolar ýaly çopan goşuny urup bereyim. Senin çopan goşuny oturup öýden çykman, oglanlara on et, mun et diýip göz ulak bolsaň bolýar. Gayret et ýaşul. Men sana näme diýdim kam? Ekimi Hudaý duşurdy. Muradyň oğlu bolmagy üçin men sana ýok diýip bilemok. Sag bol ýaşul. Karahan muňa seresini mergen janan hat gelipdir. Sen näme ho janymdan ýerdiňmi? Muňa seresini. Oxford diýip ýazylan ýaly he? Duramy. Vay, men yüregim sızya. Mergen jan birinji ýerlen birini alandyr he? Onam şu institutda alandyrlar he? Sen näýile? Ana jabaýsa. O ingilisçäni okap ýör. Sana başga terjimeçi näme ber? Hany gydym. Ol okuwda institutda. Ýör. Olyanma sağol. Vay, Berşdirlik. uy, ece ne yapıyorsun? Bir düşündüm ona. Vay, telegramma. Qadrli, hormatly Lifen Amolya, Arahan Muradow. Sizin oğlunuz Mergen Muradow London'a geçirilen matematika dätleşigine ikinci yer. Aýdym. He. Şeýerde Oxford diýip bir zat bana o näme? Mergen Muradowa Oxford Üniversiteti garaşýar. Ece, urra! Oxford! Gel kaka. Salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Ata. Han berk gel. Näme diýersiň? Näme? Bolşýala. Bakan kim alırdı? Men alırdım. Kimden soradın? Aýfewda gowulan soň galdyraýdym.
An gönünden gel. Bakan kalır deyip beni günüme koyanoklar kaka. Kim o günüňe goýmaýan? Badardak geçiler. Nırkın kaldırmasan, dükkanını yaptı deyip bizar peten çıkardılar. Düşnükli. Sen häziriň önüne bakan aşak düşür. Men häzir gelýär. Kaka goğusu Alo. Hov. Bor özün jaňa de. Ha bolýar. Gel ağam, oyun eti. Oğrağa kalsan ardanır ağam verecek. Neyse çekmeli? Neye çeyrek çekmeli? Etdiýeräň ki. Terke davadım kıy. Alıverin ağam. Malyodun kimi? Menne mal neymiş edin ağam. Alıp satar mı? Ay sonuçta. Şoň ehlitem alıp satar. Ha, şey diýsene. Malyň etkin. Malın eti mi? Malın eti ol kapıda. Köpüre ağaltan hocaýym bilen gürleşip bereýin ödüm. Assalamu alaikum. Dinleyen. Oo. Vay bo, Karahan. Vay tüveleme. Ente bak. Ay, bir kara verdin de gittin öte ettin de ho. Tehlikeye başvuruptun, oň bolsun. Dost ýene bolsun. Sen aýtmagy Mehmet atdan habarly ben. Dükkan açanyňa milýän, tüýt satýanyňa milýän, banka näçe bergin adyny maýlaýyn. Şu bazarda men bir dukanım var. Bilýän, mertebedemi? Şu dükanyny 200 satýar. Şu dükanyň ýeri arasynda ýörgünler ardan dükkan. Et satýanam sen oğlum. Bazarda kimdir ýerine men dukandaky baha yaramandyr. Oğluma zar berýämişler. Şu zar berýän özde. Şol bakalı gurruna denemeyin. Dukan yaptırnenim sen mi? Edil o gurruna entek eden yok. Yok, şoň ýaly gurruna bolupdyr. Atyny ýeke çapçak bolýan Karahan. Men buyurup jedel etmäge elem okully. Men harid öz elim bilen önürýän. Satsam öz haridim satýan. Isleýän makamam goýjak. Men düşünjek bolýan. Düýün bir waka. Bugun düýünden başga waka. Ör öňküý. Çykdyjylar öňküý. Iýmiň bahat şodur şunodur. Nämen hatabyny bakalar galmaly. Ana men şoňa düşünemek.
düşünjegim bolma. Yok, sen bana düşünür şonu. Bolmasa da azar vermem. Qaydyp şu dükanyny görünen adam bilen men başgaça görleşer. Tema kıvıl yumruğa girecek mi? Qızıl yumrukdan başga dedilen zatlar vardır. Sen özüň onu gowy bilýän. Hawa? Alo, Ha, Ayjamal sen mi? boşluk mergen candan hat geldi. Hawa? Näme ýazýar? Özümcik geldi okay. Bir zatlar ayapdyr, mene düşünem o. Düşünmedi ýaly näme bolupdyr? Han oku. Fito dizayn. Näme bolýar? Çoňu okuwerdim diýipdir. Londonda halkara gül sergisi geçirli. Şoňa gatnaşdym. Kaka, o men dünýä täzeden inen ýal etdi diýip ýazýar. Hatyň 2 sahypasy şo gül sergisi hakda da. O bir döw çalypdyr. Han oku da. Özüň gelende okarsyň da. Haçan geljek? Wi, huşum bolsun. Mere waga çolugyny beripdir. Sürüýini 2 bölmesek bolanok, budyl goýunlar 2 bölmeli gelsin diýipdir. Bolýa. Bolýa düşündüm. Ay şu mergenden her dada uğraşaymınlar öyle. Fontirk. Assalamu alaikum. Ve aleykümselam. Esen gurgun musun? Arma var. Özüňe de barma ýaşy. Var. Mere waga goşda mıdır? Hoşdadyr, bary berim. Näme boldy Ayjamal? Aýtsan Ayjamal, näme boldy? Dün öýlendim ben. Ýüreg gursagıma sığmady. Mergen jana bir zat bolandyr diýip dogzulap geçdim. Henem ýok öýdi. Irden şu telegramman getirdiler. İyice vaycan tercüme edip ağlap gitti bakırcım. Üniversitede dekani verip duruş telegramman. Ruhuna kayıttığını. Üniversitelerine geçirilen futbol yarışını ervet yıkılıp Diýçanany uluşyk ýetiripdir garaga. Onu şu üniversiteden kedil kanatyna yerleştiripdirler.
daýym bilen bir maslahatlyk şeýnaýjym. Şoň maslahat bilen bolaýar. Meni vakit Karahan. Ýeki galmaýyn öýde. Bolýar, ýür. Daýber dagy. Oho, yegençi. Geleweriň, geçeweriň. Salamu aleykum daýber dagy. Wa aleykumussalam. Karahan gorunmusyňyz? Tügeleme. Ay Cemal, sana ne oldu? Mirgencan. Ay Cemal. Ham goýan. Hudaý berdi. Biz esiň ýanynda maslahat sorama geldik. Londonda Mirgencan futbol oynap ýörke erwetdi kılıp aýagyna şikayet getiripdir. Hastahanada diýip telegram aldyk. Näsek? Jaňa dellisek o kesilganada diýip ýatdyrlar. Näme kömek gerek onuň bilem. Mene maslahat sorayan bolsaňyz wagt ýetirmem gün London işleyjek. Hudaýa şükür bugün elimiz uzun ýerine ýetýär. Londona gün samalyot bar. Ejewajanymy ýanymdan alyp git. Ondan o terjemesi gerek geldi. Ýegen. Gene maglap. Yüreğin ağırdık görme. İnşallah hemme da tüyler gider. Allah'dan yaxşı dilek edelim. Alo. Kaka, neme Mergen'den faks geldi. Gelýän mi? Men ýolda häzir barýan o. Kakama ejeme dogallama köp salamdan soňky budur ki, kaka men taglym daýy şükür gowy, ýöne aýagym ýeten şikes gaty. Oly. Lukmanlan gelen netijesi aýagymyň şu ýagdaýynda maňa kömekçi hastahana diňe Amsterdamda Gollandiýada bar. O ýerk jam etdiler, gelberin diýen habar aldyk. Ýöne oňa $18,000 gerek. Kaka ýagdaýyňy seredin. Allah kömekçi belki düzelşer gider, faksy duşança hoş Oxford'un talibi Karahan Muradowyň dogmasy Mergen.
Yürüyüm yardımla. Ayjama, Mergencan kompýuterini tatarlyp şu tekin ýanyna taňa ýututan näme diýen ýadyňa düşýärmi? Men onu sana kim öğretti? Daim diptim. Mergencanam daim gerek ýykar diýdi diýipdi. Ýadyňdamy? Sen daim akyllarlaýaýjak. Inne, Mergenjana gerek pullar. Men oğlanlara jana deýin. Bir maşin taparla pullary ugradaly. Senem geýni ber. Sağ olun. Hakajan ejejan salamu aleykum. Doğmaňyzdan köp dogaý salam kabul edin. Amsterdamda geçirilen halkara güller sergisine gatnaşyp, şu sergide Işık Mülküniň şahy Molla Nefesiň şahyrana setirleri ýadyma düşdi. İsledim, bağlara girdim, akşam gül rowan, kol uzatdım, gunça tüýdim, özüm edip onna seyran. Kaka, maňa käýinmedi, men haşym bitir. Sizin maňa beren puluňyzyň hemmesine gallanjaň bedebi, görkülen ýüregi otdurýan isleri barkuraýan gülleri satyn aldım. Ertirden bir gün şu güller bilen barýan Akşehir Maşgabatda şu gülleň sergisini guramak netim bar. Kaka, paýtagtymda şu gülleri münasip sergi guramagy bir gözel imarat taýinlap, güllerini bilen maşgalamyň gelecek tileketi bar. Doğmagy mergen. Okey. Oho. Maşgalamyzda teýär telekeç dürejek o. Başatlyk bir habar aýtdym. Ay Cemalama was-wasdyr. Oğlumyzyň matlabyny düşünmez. Alo, Ay Cemal. Mergen'den fax geldi. Näme ýazyp durul? Ayağına seyrettirip mi? Ona ayarman. Onu näme ýazyp durul? Ay Cemal. Kıssany vermesene. Aýtmaly habar wa, aýtmagy hulukmaly habar wa. O näme? Han dur. Han sen goýsy 95 çaýdan bir çaýnak demli. Ondan haty bileje okalym, bileje begenelim. Bolmaýarmy? Han bar çaýyň. Näme ol aýtmaly habar? Näme şol aýtmaly habar? Onuň bar puluna gülal aýtmy. Ana. Hata aýtdymy? Şatlygym paýlaşaýdym da. Han sen aýtsana, ol hastahana barpmy, aýagyna seretdiripmi? Han peň demlän çaýyň Ay Cemal. Han çay başında görleşölle şunu. Ondan atalamyň bir pähmi bar. Düýe garrasa köşeňe ýerdi. Ýeni kun gaýrat et. Öýdi geler, öýden bar dady gurrun berer. Ýür.
ertiri geçmelir döwran. Bor, hükman yaşar, arkayın o. Tirede ejabay. Vay, bu güllüň o donlagyny. Şeýlemi? Ihlat etdim. Ejin görse hayran galar hem ergen. Eze geldigin mi? Vay oğulcum. Gelin kaka. Gelin makale. Aycemal oğluma pulu gülöwre etdirli. İyi Allah. Durmuşuňam edil şu gülleri ýaly ajaýyp boldun oğlum. Tawa kaka. Ege. Görem